Amin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslüman doğullar, önkü jelesedeki gurunlan idi. Vehhabiyetin hakkında biraz men tawzihat bereyim. Vehhabiyet diyatlat ne yaparım zat, ne cırdat. Bizden aramızda bağda atmay, yok zatmay, babaz hukmu neyme, nauzubillah şöyle kafir mi, dinden çıkan mı, ya başka bir suratları var. Müslüman doğullum, lagzı şahi fikri, teferrudat diliye, baştaki umum Müslümanlığın, umum ulamaların düşünyen adına göre, ters düşünmeklik, ya 1400 yılın sünne, ehl-i sünnet vel cemaat bir akide bilen bolup durur. Şoňa göre bir miqdar farkyrak düşünmeklik. Bu da deyil ki, her bir cemaate tafliyan zat yani. Omsa arada düşünmeli gurun şey, Vehhabiyet diýilen zat, Müslüman doğum bir jüdegane bir mezhep değil. Jüdegane bir yol değil. Belki bir tefekkürat, bir nezarat, bir pişnihadat, bir intiqadat, bir has nigereşleri ki her mezhebin içinde girip adamlarda bolyan da. Ortam Hanefi kamil sattasat Hanefi özün bilýär, kamil özün Şafii bilýär, kamil özünü Hanbeli bilýär, Maliki bilýär. O mezhebine de paybent hiç bir gurrun yok. Ama arada mutala edipdir ya şoňa meňdeş internetin üstünden, mahbaran üstünden bir sürü bernameler gulagastır, bir sürü lagzı fikri şol adam vücuduna, o şol mahalle, o şol mantagada walakim tapılıpdyr. Ki lazım da her bir lagzı fikrin adyna biz adyna näme dakyly? Vehhabiyet dakyly. Hemçinan ki men geçen bernamelerde aýtdym, Vehhabiyetin alamatynyň biri ziddan la yestemi'an diýip aýdardylar. 20 ýyllap, 15 ýyllap şeýle aýdyp geldiler. Sonra biz düşündürdük ki Vehhabiyetin alamaty diýär, bular Mu'tezileň akidasy. Bu sizem ki ehl-i sünnet Hanefi, sizden bir wuku bolan, sizden bir wüjuda gelen bir ýalňyşlyk şey, siz bunu dogrulan. Biz olara Vehhabi diýip aýtmadyk. Sizden aýtýan kelime ýalňyş ehl-i sünnete göre muwafyk däşi. O şoňa men Müslüman dogullum. Lagzı şahi fikri her bir jamaatda bolýan zat. Emma gurrun şoňsyna ki şu Vehhabiyet diýilen zat, şu asl Vehhabi ki şoň marahim menşei hamana Arabistan bilýär. Muhammed bin Abdülvahhab bilýär. Muhammed bin Abdülvahhab'ın öz hakynda kullu ummat İslamda iki nazar bar. Kafirler beter tarif etdi. Kafirlerde beýle şöýleşen birsi intiqadat o hulasa barmak koyup şu şey etmelämişdik, şulardan ýalňyşmyşdyk diýip baragym şoňsyna barmak goýulýar. Emma her bir suratynda da hiç kim şol adama kafir diýip hukm bermeýär. Şo da bir musulman adam. O bir seri lagzaşlary bolupdyr ya bolmapdyr, oň bolany bolmadygan şuňky bize belli diýil haýygaty. Şoň 300 ýyl menden ol bolup geçen gurrun taryhy usulny, taryhy bir mesele şey. Arada ýankurun, öýän näba, beýle şey iradalyan näba, oň hakynda oturup hukm kesmeklik ki ol adam näze diýmeklik. Bu meneteniň aslan wezifemiz de, bu meneteniň işimiz de. Şer'en işiniň bizim boýnumuzda de. Emma şoňkun bizim aramyzda Vehhabiyet diýip aýdylýan da bir nokta nezarat o, pişnihadat o, intiqadat o, bir sürü teferrudat ki bizim aramyzda ýok diýip ba elbette. Emma gurrun şoňsyna musulman dogan, eger şu muhterem tagzirlansa aýtýan keplerini biz kabul etsek, we şu Vehhabiyetin alamaty diýip şunu gızdan edip şunu gurrun berip barahym şu form şunu aýdylýan kepe kabul edilse, onda ulu il ehl-i sünnet vel cemaat hassa Hanefi mezhebiniň hemmesine auzubillah onda näme bolýar? Vehhabi bolma bolýar ha. Hakdan geçip bolmar. Näçeladi ki aýdylýar 100den 95-sin 4-5 murady şu Vehhabiyetin alamaty şey kabul etýäs bizde. Emma gurun şoňsyna ki Vehhabiyet bir jüdagane ferga da, jüdagane mezhep da, jüdagane bir has bir özüne döreden ýolla. Belki bir seri nokta nazarat o şoňa meňes purdatlar ki bir seri lagzı şahi fikri ki her bir jamaatda şey tafliyan zat yani. Arada nälekem bolsa şu kitaby eger siz okyp bilseňiz aqaide ehl-i sünnet vel cemaat derred Vehhabiyet ve bid'at. Elhamdülillah men şu kitaby 3 okyp çykdym şunu. Ki bir wagt lagzı fikri biz hak diýip ýas, Allah diýip ýas, biziň ýaş başymyz bar. Hudaýdan başga maksat ýok şu aýdylýan gurrundan şu bolup ýerşilen. Bir wagt lagzı fikri meňde wujudunda bolamasyn. Ýaş mantagy Türkmen sahrada eger başga adamlarda bolsa men şolary rahnamaý etmeklige bilen bir liýagat tapylsyn. We şoňa meňdeş ýa öz hamana
Koşulup beren hamana dost oğullar va. Başaki hamana sporun zahmet çekip beren bir cemaatlar, guruhlar va. Toylarda da gurrun berip ya şoňa meňleş. Bularda şeýle bir lagzy şaý fikri bolamasyn. Men şunu gaw düşüneýin, ta düşündirip biler ýalak diýip şu kitaby çokyp çykdy musulman dogan. Men nahaýatan yeten netijem bizim mantagamyzda şu Wehhabi, asly Wehhabi diýilýän adam kulen wüjudy ýok ýani. Ha bir sizatlar ba, üstü tarap aýtdym. Eşare deýin welde asly Wehhabi boljak adam, şu Wehhabi diýip asly aýdylýan adamlar bile mezhep tutunmaklık nauzubillah şirk diýip aýtýarlar. İkinciden geçen ulemalara, zatlara bir hewre betzaban İmam Azam rahmetullahi aleyh başa fuqahalara entejik bolsa sorar dil ýetirilýär. Ya werden marahim entejik bir musulman bir günah kebira murtakip bolsa ya fiqhi kitaplarda bir mesele hakynda kufr şirk bilen bolsa şon derrew falany kafir boldy, falany müşrik boldy diýmen bir zatça görünär. Ya werden o näme hadis ya tutmapdyr heniz. Gelip özünün hadisin hakkında, Kur'an'ın hakkında sahibi nazar bilýär. Ya sofçylyk ki hakkani sofçylyk bolsun. Şonu kullen marahim red etmekligi. Ha şular bir zat eken musulman dogan, bizim hiç ata kabul etmeýär. Şular bir zatlar eken şuň kun şu arada birsi nazarat, pişnahadat, şu bir teferrudat, lagzy şaý fikri tapylýar. Ve her bir camiada da bolýan zat. Bu bizim camiamyzda şundan hali de oturşulýar, gurrun edilýär. Zaman olan gidipdir internetten marahim bir metlep okypdyr. Bilmeýän mahbaradan bir marahim filmleri, bir sürü mawzuatlary kulak atypdyr, bir sürü bernamelere kulak atypdyr. Lagzy şaý fikri şoň wüjudyna gelipdir, oturup gurrun edilýär. Ama bu deliller ki biz her kimin wüjudynda bir lagzy fikri tapylanda şoňa nauzubillah Wehhabi bir at goýýarlar. Umu gurrun şey, yani başta da aýtdym. Ayası Wehhabi diýen adamlar nauzubillah kafir mi? Yo musulman dogan. Ola da biz ýal musulman. Yo öldürdi hamana bir sürü öz agaýetleri ba, ara we nazaratlary ba ki ähli sünnet wal cemaat şu 4 mezhebiň içinde gelýän zatlara bir belli sanly zatlary muhalif gelýär. O şonuň dinden çykdygda ha elbetde kazatları bolýar ki eger şol lagzy şaý fikriň ýygyna düşse şol adam kan günäkar bolmagyna sebäp bolýar. Emma nauzubillah on dinden çykaryp on kullen marahim kafir etdirdi nauzubillah. Biz formallarda Amerikan kanunu tutmalylar. Lagzy şaý fikri bolanna bir bizim aýtýan kepmede wara bolmanna, bizim diýitgamyda wara, bizim nezerimizde wara muhalif gelenne şunu gelip marahim şu form jelbemekdir ki her kim biz bilen bolmasa şol Wehhabidir. Bula Amerikan ýoly. Amerikan näme dedi? Her kim biz bilen bolmasa terörist şol dedi. Mundan da gurrun bolupdyrmak. O taýda musulman dogallam. Hasysyz ulema dogallam. Gelin oturşun. Şu gurrun açyklaň. Merdim dorahidan, merdim şu küýrekli olmaktan, merdim şu iki ýolyň arasynda haýsy intihab etjekden bilmeýän galmakdan adamlar nejat tapdyn. Elhamdülillah her jamaatyň içinde her bir bölegi ki o bir gaptal ona bir atdak ya, o gaptal ona başga bir atdak ya. Elhamdülillah her gaýsynyň içinde ulemalar bar. Bir düşünmelýär gurrun ýok. Elhamdülillah Kur'anymyz bir, peýgamberimiz bir, Kur'anymyz bir, peýgamberimiz bir, kitaplarymyz bir, mezhebimiz bir, dilimiz de bir. Eger wagam biz haýrhah bolsak, siz bir CD vurup bir-birini yamanlamaktan çörek çykmaýar musulman dogallar. Gelin otursun her mantagada roşan fikir adamlar var. Gelin otursun, açılsın şu gurrunu. Siz bir-birini yamanlamaktan bolup duran sen gurrun görýäň. Sen şu minusa bilende, minusa min ýardyň oturýarsyň. Musulman doganym bilen o jüret eden sana habar atmana, seni jüret etýän, jüret eden ona habar atmana. Birdat diýsen ha, nälekem Wehhabi bolamasyn diýen bir kullen bir oý döregli. Sen birdat diýsen de jan Hudaý bahaýsy jamaat mun diýtgah näjeraka. Musulman dogum biz hemmejemiz Hanefi mezhep. Qur'an-ı sünnete fuqahalar aýtşyna görä, mufassirler aýtşyna görä, muhaddisler aýtşyna görä biz teslim. Hemçinani ki mezhep fiqhide şu wagt näder mesailler bar. Awul arda ihtilafy diýiş doldurmady. O şoňa meňeş başga meseleler elhamdülillah şeýle hal boldy. O şoňa meňeş gelin şu meselelerini oturşyň. Açılsın, siz musulman dogallamdan da tagazam şey. Ol adamlar iki töhmetler urýarlar. Ýaşform iddiasy bar ki men aýtýanym hak. Hop şoň gulagyňdan tutdan getirin şonu. Gel falan ýerde de bar sen şu Wehhabi diýerler. Bir de orta ýolly galyk nämetjemizi bilemler. Sen gel gideýli oturşaýly, ýa bolmasa biz çagyraýly. O gel otursun şu gurrun açılsın. Bu da musulmanlygyň nagat zaýat başyň, nagadar bir namaz gelip, nagadar bir hijab gelip, nagadar günah we fahşa biziň aramyzda şu gün artyp barýar. O şoň illeti nämeşi?
Şun elletişi altın ağrı ağla bolsa ağdın näkin açırar. Altın ağdı bir bolsa asman näkin açırar. Biz ağdymyz ağla bolagly, elim ýaly gül ýalak jaman oglanlar muhtat bolagly, binamaz bolagly, fahşa munkarata mubtala bolagly. Biz olara fikir bilmeýän geçip şu öz aramyzy özün başaga bolup getdi. Allah Teala hemimize tawfik amal versin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.